Assalamu alaykum hormatly adamlar. Miras teleýaýlymy ýurdumyzyň berent maksatly güllerini, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň alyp barýan beý işlerini wasp edýän şeýlede milli mirasymyzyň altyn hazinasyny wasp edýän gepleşiklerini ýaýlyma bermek bilen öz işini dowam edýär. Hormatly adamlar, biziň türkmen halkymyzyň gadymyýetden gelýän 5000 ýyllyk taryhy, meden mirasy bar. 5000 ýyllyk tarihymyzyň, meden mirasymyzyň asarlar boýy türkmen halkymyzyň ýaşaýyş durmuşyndan aýdym sazyň owazy bilen alamatlandyrylýar. Biziň aýdym sazymyz türkmen halkymyzyň milliliginden, Şirwan perdelerde ýanglanýan owazyndan özünün gadymlygy bilen şöhraty taryhyna wasp edilýär. Hormatly adamlar, bizim öz agdyber dörejlik toparmyzdan gepleşigimizi Hazaryň kenaryna, Uly Balkan, Kiçi Balkan dağlaryny etekläp oturan biziň Balkan welaýatynyň alyp barmagy makul bildik. Hormatly adamlar, gepleşigimiziň her gede kysanyny tomaşa edýän bolsaňyz, biz gepleşigimiziň her gede kysanyna halipa bagışlarynyň, sadarnarlarynyň ajaýyp aýdymlaryny, sahallaryny, bayramçylyk gutluglaryny, ýagşy arzularyny ýaýlymy bilen biz size ýetirýär. Elbetde gepleşigimiziň bu gede kysanyna hem biziň halipalarymyzdan gelýän milli ruhtaky bagışçylyk sungatynyň damana ýol esasyna biz häzir söhbet ederiz. Gepleşigimiziň bugünkü mihmany Ýaşahili Mahmalowaly Zenan aýdymçymyz Balkan welaýatynyň Balkanaba şäherine ýerleşýän Nebetçiler Medeniýet Köşküniň aýdymçysy Sonagul Şämiýewa. Paýhat ummany magtumul Praga ýerlep atlandyrylmagy bizi hasen begendirip gowandy. Alo ýani qalmadolan barına her bir jümle paýhat mamdy akyllarym Pragym. Halipalarymyzyň ýerine ýetirkiden bir näçe halk aýdymlaryny başardygymyzça bir döwre bap görnüşini estrada halk aýdymlaryna geçirip bir halkymyza ýetirýär. Ay alyp qasam boy al ýurganyň ardyna ley boy biri. Biziň zähmet çekýän ojagymyz Türkmen Nevit Döwlet Konseriniň ýöri togurlama gurulşyk trestiniň aragatnaşyk müdirliginiň Nevçiler Medeniýet Köşküniň döredüjilik topar bolup bir zähmet çekýärse bilen qaradan alaja bolar ol hem bir enayi hadaja bolar akym pek niyeti yadyna talar gadymyýetden miras alan alajam asmanymyz asuda ýurdumyz parahat bolsun watanymyza mydamy toý bolsun arkadagy tirdar başda pinati bulatjan watanym cennet mekanım wasbetsin ülkemley aydym mukam. Sonagul gepleşigimizde hoş gördük. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe paýhat ummany magtumul Praga ýylmadyň ajaýyp üstünlikleri aýdym sazyň owazy bilen belende galýar. Sizin hem dörejiliňizde halipalardan gelýän milli ruhtaky aýdymlar we milli ruhtaky sazlaryň Şirwan perdelerde ýanglanmagy paýhat ummany magtumul Praga ýylmadyň üstünliklerini, rowaşy güllerini wasp edýän aýdymlar biziň toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bedeg bolýar. Elbette dogry welek etjäňiz Hedret Ali. Biziň watanymyzda her ýyly bir munatyp at bilen atlandyrýar. Arkadagy gahrman serdarymyz. Paýhat ummany magtumul Praga ýerlep atlandyrylmagy bizi hasen begendirip gowandyrdy. Aýdym sada bolan höwetimizi hasen bir goşalandyrdy da ine şu ýylyň ady bilen baglanşykly gepleşigimiziň başyna şu magtumul Pragymyz wasp edýän bir owadan aýdym bilen başlasak, soň söhbetdeşligimiz dowam etdi. Başasyna hormatly adamlar, biz gepleşigimiziň başyna paýhat ummany magtumul Praga ýylmadyň at owazasyny taryp edýän şeýlede ýurdumyzyň üstünliklerini, rowaşy güllerimiziň, rowaşy ýyllarymyzyň ajaýyp owadan güllerini wasp edýän aýdym bilen gepleşigimiz başlaýar. Dinlädiň jalyň lezzet alyň mehriban adamlar.
arşın tarına Dehimtinin dergerligin hiç geçmengli yarına Sığırların alo yani kalma dolan darına Her bir cümlen payqatmamdı akıllarım pırağım Sığırların alo yani kalma dolan darına Her bir cümlen payqatmamdı akıllarım pırağım Dalım devir çaklısa da yar vermedi define Hakkının halkına hovanlarım pırağım Nişan yoktur gam kurtudun acı ve yağmlı bottan İslen bir karar devletin adamı damı destan Bir kararlı dövründe can vatan Türkmenistan Size belin tarpı koyar yakın yadın pırağım Bir kararlı dövründe can vatan Türkmenistan Şanlı toyun toylayar yakın yadın pırağım Akıllarım pırağım Sonagul gepleşigimizde dowam etsek, sonagul biziň türkmen halkymyzyň ademiýetden gelýän 5000 ýyllyk taryhy bar. 5000 ýyllyk taryhynyň syrly ýolunyň gelip çykyşy biziň ademiýetimiz bilen, şu günimiz bilen ýüzleşdirýän aýdymlar salar bolup durýar. Aýdym insan kalbynyň teşne gullerini galkandyrýar. Türkmen halkymyzyň ýaşaýyş durmuşyna biziň mehriban käbelerimizin hudus bilen başlanýan ak durmuşymyz, aklyk bilen, päklik bilen biziň durmuşymyza nur çaýar. Halifalaryň ýerine ýetirgiden ajaýyp aýdymlary türkmen bagçylyk sungatyny özüniň miwesini berýär. Biziň türkmen halkymyzyň ademiýetden gelýän bagçylyk sungatynyň içinde Balkan ulaýatyna mahsus damana ýoly şeýlede çopan ýoly günden güni halifalardan gelýän milli ruhdaky aýdymlary ýaşlar ulugawys bilen ýerine ýetirip toýlarymyzda, bayramlarymyzda ýerine ýetirýärler. Biziň ýurdumyzda, biziň milliliklerimizde, däp desurlarymyzda bir ulu hormat goýulýar, halifalarymyza ulu hormat goýulýar. Sebäbi biziň ýurdumyzda gahryman arkadagymyz, biziň halk döredijligimiz täzeden dikeldip berdi. Biz ýaşlar üçin ulaka mektep bolup durýarda. Her ýurdun özüniň milliligi bolýar, milli aýdymlary bolýar. Her welaýatymyzda biziň bir näçe halifalarymyz var. Biziň Balkan welaýatymyzda bir näçe ägirt halifalarymyz bar da. Bizim halifalarymyzyň ýerine ýetirgiden bir näçe halk aýdymlaryny başardygymyzça bir döwre bap görnüşini estrada halk aýdymlaryna geçirip bir halkymyza ýetirýär. Elbetde belli geçdim şu taýda halifalarymyz Döwletgeli Ökdürüw, Türkmenistanyň halk bagçysy Nurberdi Gulow, Türkmenistanyň atgazynyň bagçysy Aşyr Gurbanow bar. Başga da bir näçe şunyň ýaly halifalarymyz bar da. Biziň şu günlerimizde şol aýdymlary getenmeli diýmek ol aýdymlar hakykatdan ambar biziň ýurdumyzda müdümýlik bir miras bolup galjak aýdymlar da. Eger mümkin bolsa häzir gepleşiňizde şu halifalarymyzyň aýdymynyň estrada görnüşine ýerine ýetirip bereň. Başysyna hormatly adamlar gepleşigimizde biz sonagulun ýerine ýetirmeginde halifalaryň ýolundan ine şu ajaýyp bir näçe aýdymlary size ýetirýär. Dinleň diýinjeriň ezet alyň mehriban adamlar.
çekinnin güllürün salına gani. Men uyollum sen çekinnin güllürün salına gani, güllürün salına gani. Canami görünterum men tir hovali ışk girdinin. Otur meni bu derdingden, gel gözüm yolumda gali. Otur meni bu derdingden, gel gözüm yolumda gali, gel gözüm yolumda gali. Ay güllerim mehrini soydum, süyerin süyürün süydüm. Duruşun bilen oşğa aydım, yanığımın halına gali. Veyran etme köngül küşküm, öýge ithamatyn müşküm. Sana mayılışkım, teginim solumda gali. Sana mayılışkım, teginim solumda gali, teginim solumda gali. Men uyollum sen çekinnin güllürün salına gali, güllürün salına gali. Gel gözüm yolumda gali. Ay dağmasına boye köp oturma, yel gel yele can birim. Vah bulut oynap gel çaylar dolup, sil gel yele boy birim. Ay senin toylu boyu tomosağa, il gel yele boy birim. Vah aç kucağını gel kız bağrına, soğal yale boy birim. Ay alıp kalsam boyu al yorganın ardına ley boy birim. Vah kedi kalksın gel tamdıramın tarına ley boy birim. Ay birim boy birim. Vah kedi kalksın gel tamdıramın tarına ley boy birim. Ay men yanayın boyu şol gödelin oduna ley boy birim.
Vah aç kucağını gel kız bağrına Savgal yale boy biri Ay tallanan da boye akollarım Badal yale boy biri Vah her gülümde min içim bağrım O dalyale boy biri Ay bir upanın boye ahır sonu O dalyale boy biri Ağlay ağlay vah iki gözüm Yaşıl yale boy bibi Ay bibi boy bibi Ağlay ağlay vah iki gözüm Yaşıl yale boy bibi Türkmen sunnatyna Türkmen sadynyň edebi ekram salihaty bar. Türkmen sunnatyna Türkmen sadynyň tütün bagşy halifasy bar. Türkmen sunnatyna dünýäniň salya. Munna döwletimiň bedew bady bar. Ýurdumyzda ýüregimizde ýaň salyan berkarar döwletiň şan şöhraty bar. Sonagul berkarar döwletiň şan şöhratyna Türkmen halkymyzyň garagazma tutarmyzyň şirwalygy belenden ýagranýa. Türkmen halkymyzyň agoýunyň sagy soluny Türkmeniň sallançagy bilen garagazma tutary bedeýä elbetde bu müdümlük mukaddeslikler göndöňüni halkymyzyň gadymyetiniň milliliginden habar berýär. Türkmen agoýunyň içinde garagazma tutarmyzyň belenden owadasynyň ýanglanmagy parahatçylygyň agdy birligiň nişany bolup owady bolup älemede bolýar. Gahrman arkadaşymyzyň parahatçylyk sady, dostluk, dogallyk sadatly ajaýyp kitabyna ýa-da bolmasa ýyla döwlet geler bolsatly kitabyna we garagazma tutarmyzyň dünýädäki at abraýynyň şeýlede dünýä halklary bilen bişirwan perdelerdäki owadasynyň parahatçylyk bilen owadanýanlygyny habar berýär. Garagazma tutarmyzyň şirinden şirin owady tiziň kalbyňyzda obadan aydymlar bilen bedelýär. Aqbal şuglaňyzyň durmuş duralgasyna arzuwlaňyz garagazma tutar bilen ýaşaýar sonagul. Elbette doğru ve laketçen Hazret Halim. Bizim zahmet çeken ocağımız Türkmen Nevit Devlet Konserinin yürü toğurnama kuruluş Trieste'nin aragatnaşık müdürlüğünün Nevçiler Medeniyet Köşkü'nün dörüdücülük topar olup bir zahmet çekiyatsa bizim Nevçiler Medeniyet Köşkü'müzde de bir neçe halipalarımız zahmet çekiyor. Halipalar bilen bir ocakta zahmet çekmek biz için ulla kanlar mektep bolup duruyor. Şoň üçin hem ine bizim Nevçiler Medeniyet Köşkü'müzde de başlar toparmız var. Estradada yerine etiriyen toparmız var. Ya bolmasa tank toparmız, Dekstan tank toparmız var. Ine şular bilen birlikde biz birleşip bir neçe toy bayramlary özümizin täze eserlerimiz hödürleýär.
geçişiňiz ýaly gazma dutarmyz barada. Men özüm aslında halk aýdymlary ýerine ýetirmän şeýle gowy berýän, estradada ýerine ýetirýän aýdymlaryň bir näçesini hem dutar taýdural bilenem ýerine ýetirdim. Häzir mümkin bolsa şolardan hem size ýerine ýetirip berýän. Garagazma dutarmyz estradada bolsun ýa-da bolmasa halipalardan gelýän aýdymlarda da bolsun, garagazma dutarynyň sesini bermek, owazasyny bermek türkmen halkymyzyň milliligini görkezýär. Garagazma dutaryň iki tardan çykýan bir owazy köňüllere maýl edýär. Biziň türkmen halkymyzyň gadimmetten gelýän milli sunwatyny, mehribany käbelerimiz sünnälep nagşlar çekýän bolsa, elbetde dutarymyzyň owazasy biziň kalbymyzdy owadan ajaýyp pursatlary maýl edýän owaz nagşlaryny çekýär. Elbetde ajaýyp pursatlar bolsa göndönüni biziň durmuşymyzyň aýdym bilen saz bilen dowam edýänliginden habar berýärdi. Sonra ol size pursat berýär. Söhbetleriň degresinde ýakymly arzuwlardan soňra halipalardan gelýän milli ruhta gaýdymlaňyzy halkymyza serpaýda gele. Ülterme odum ey, qoğaman derdim. Dert başımdan ağın hey, çağdır bu çağır. Nadanma söndür bir o pağa dil verdim. Yardan kömrüm soğuşun o, çağdır bu çağır. Şunça cepha çektim ey, bolmadı payım. Bunu alışım işitmedi Hudayım. Gökte kırışım ey, yıldızım ayım. Halk uğrap yaşan, çağdır bu çağır. Gökte kırışım ey, yıldızım ayım. Koğrap yaşan, çağdır bu çağır. Min dözümde könglim, yardan dönün yok. Yardanımdır mağale, rehbeinin yok. Menin bu halim aley, bile yanan yok. Finama o düşen o, çağdır bu çağır. Fididir başhalı o, gidiyor bir yan. Uçara kanat yok, yürür pirman. Aydıvır canım beley, kalmasın arman. Del könglim coşun, çağır bu çağır. Aydıvır canım beley, kalmasın arman. Del könglim coşun, çağır bu çağır. O tinamı düşüney, çağır bu çağır.
Darak urup gül bitiryen gülümingdeş Gülhanım Dilmayıca barmaklığından dürdü külyele canım Gür kalıptır nipip halim dağı tehra çölünün Fergin sümmürcül güfenin alyan aklar gülünün Ayın günün nurun göryen nur doyan gülünden Gülür pek gönün nasıdır gülümingdeş Gülhanım Zülmayıca barmaklığından dürdü külyele canım Jahan keştedin yedi iqlimigidin Gördüm dip ayda gülmin çetimde qalıldıdın Kimini dirince sahir senin vasfın niyadın Senin elin hünerine elem hayran Gülhanım Zülmayıca barmaklığından dürdü külyele canım Tarifini tülüdümün alıp elime tadi Mehriban bulup açılın yatladıp bahar yadi Erkin edi diyarımın sen kim bir erkin idi Mağruptan masriğe doli senin adın Gülhanım Zülmayıca barmaklığından dürdü külyele canım Erkin idi diyarımın sen kim bir erkin idi Mağruptan masriğe doli senin adın Gülhanım Zülmayıca barmaklığından dürdü külyele canım Hormatly adamlar, biz söhbetimizi Sonagul bilen dowam edýär. Sonagul türkmen halkymyzyň şöhratly mirasynyň millilikleri, mehriban käbelerimizin 10 barmagyny sünnäläp çykarýan milli elişleri göndönüni sunma sadaşygyny özüniň wasbyny ýerine ýetirýär. Biz sizi taliplik döwründen bäri tanak gelýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny üstünlük bilen tamamladyňyz elbetde bilelikde ýokary hojaýyna bilim almak bagtyga miýesser etdi. Şol taliplik döwrüňizden özüňiziň dörejülük ýoluňyzy halipalarymyzdan gelýän milli ruhdaky dörejülük aýdymlara sirikdirmaňyz göndönüni siziň dörejülüğiňiziň köpüşgürlügini alamatlandyrýar. Dörejülük ýoluňyzda mehriban käbelerimizin wasbyny ýerine ýetirýän aýdymlaryň şeýlede mehriban käbelerimizin ýürek sesiniň taryny siňdirip nagyş çekýän milli türkmen hallarymyz tarifleýän, milli elişlerimiz tarifleýän şeýlede türkmen arjasyny tarifleýän bir aýdymlygy göndönüni siziň dörejülüğiňiz has edýär. Talip wagtymyzda da şu folklor toplarynyň çykyşlaryna bir näçe sesler berýärdik. Şu taýda ýerine ýetirilýän milli aýdymlary bir ýerine ýetirýärdik. Bizim elbetde şu zatlardan ruhlanyp milliligimize bolan höwetimiz hasam artýardy. Enelerimiziň 10 barmagyndan sünnäläp döredýän bir näçe keşdeleri, hallary, alajalary, başga-da bir näçe elişleri biz üçin ullakan bir nusgalyk bolýar. Ene mamalarymyzyň ýerine ýetirgiden milliliklerine özümiziň aýdym döredenimizden bilmän galýat. Ştaýda häzir men alaja barada bir täze aýdym döretdik. Gepleşiňiziň şu ýerine ýetirip bereň. Başysyna Qadim yetdin miras alan
biz söhbetimize dowam edýär. Biziň ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ähli ulgamlarda özgörüşler amala aşyrylýar. Biziň medeniýetimiz, sungatymyz medew bady bilen önemli öňe barýar. Medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak gonarlary gahrman arkadamyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň beýik maksatly mendelleriniň tarypy siziň ýerine ýetiren aýdymlanmada joşuny bilen ýerine ýetirilýär. Berkarar ýurdumyzda, obadan zamanamyzda siziň dörejiligingizde sungat toýunyna aýdymlar hasa ýanglanýar. Biziň ýurdumyzda ähli ulgamlara uly üns berilýär. Biziň medeniýetimizde, sungatymyzda uly hormat goýulýar. Gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyz biziň medeniýetimizde, sungatymyzda uly hormat goýýar-da. Ýakyn günlerde şu medeniýet tepdeligine şeýleke Mahmud Pragaýnyň şygryýet gününe bizem döredijlik taparmyz bolup uly taýynlyk görüp otyr. Halkymda täze eserlerimizi şol medeniýet tepdeligine Mahmud Pragaýnyň şygryýet gününe uly şatlyk şowgun bilen halkymyza ýetirer. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyzyň bir alyp barýan işlerini wasp etmek biz aýdymçylaryň ullakan borçy bolup durýar-da. Biz döredijlik taparmyz bilen her bir tutulýan toý bayramlara ya bolmasa ýurdumyzyň bir ösüşlerini wasp edip bir näçe täze aýdymlary halkymyza ýetirýär. Biz şunyň ýaly giň mümkinçilikler döredip berýän üçin hormatly prezidentimize, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Köp sag bol, sonra bol arzuwlaryň hasyly bolsun. Arzuwlaryňdan sonra arzuwly aýdymlary halkymyza serpaýa edýärler. Uluk bolsun. Ardılım dağından aşık geldim
sen meni yardan dilleme, dilleme. Hicran çekip yutudur men canenim, kevemenim. Koy barayın menin iydim, iylama, iylama. Dilbülüşti gül şahati koşulli, yar yoluna yürü kaynat coşulli, coşulli. Yaşlığımdan mehrim mehre duşulli boy duşulli. Bundan artık kitip bağrım dudlama, dudlama. Feryat edip bağır edilir. Kalem kaşı karı güdi tizilir, tizilir. O tutuşup kümlü mülk bozulur, boy bozulur. Hicran okun köp eyevan, tiğlama, tiğlama. Men dağı o tutuşup kümlü mülk bozulur, boy bozulur, can bozulur. Hicran okun köp eyevan, tiğlama, tiğlama. Koy barayın menin iydim, iylama, iylama. Sonogul gepleşigimiziň dowamyna, sonuna söhbetin degresine halifalary ýatlap, halifalaryň ýolundan gelýän milli ruhdaky halk aýdymlary, milli aýdymlary halkymyza serpa etdik. Biz size elmydam üstünlikle hemra bolmak tüýsüregimizden ardy edýär. Biziň akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň doğran gününiň 300 ýyllyk toýunyň dabarasyny gadar bolup ýandan güllerine kalbyňyz buýsançly ardy bolanyňy halkymyza ýetirýär. Ol höwes bilen şu pursatdan peýdalan biz ötüşleriň beýik tepkilerini alyp barýan, biziň milli medeniýetimiziň, aýdymsa sanatymyzyň haqqawanlary, mehriban gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, işler uğurna bolsun, asmanymyz asuda ýurdumyz parahat bolsun, watanymyza mydamy toý bolsun. Oý şeýle bolsun, sonogul ardy bolanyňyz hasyly bolsun. Bizem ardy bolanyňyzda goşulýar. Mahmal owadynyň mundan meýlekde belentden belent ýanlansan, köňül guşuňyzyň ganaty, hyýal mendillerine size ak ganat gersin, tagaman işleň janyňyz sag bolsun, toýda görşeliň. Sag ol. Yürüsirani deli gözül diyari, bu yürüler
muqam Wasbettin üllük hemine aydın muqam Hormatly adamlar, ine biz gepleşigimiziň dowamyna Balkan welaýatynyň Balkanaba şäherine ýerleşýän Nebetçiler Medeniýet Köşküniň denan aýdymçysy Sonagul Şämiýe bilen söhbet etdik. Gepleşigimiň dowamyna Sonagul'un ýerine ýetirmegine halipalardan gelýän milli ruhda aýdymlaryny tize ýetirdik. Elbetde aýdymlar biziň türkmen halkymyzyň gadymyýetden gelýän şöhrat ýoluny taryplanýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyza ýürek törmeden çykýan arzuwlarymyzy beýan edýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň beýik maksatly mendilleri ak ýollarda rowaş bolsun, jallar sag, ömürler uzak, berent başlar aman bolsun. Hormatly adamlar, aýdym saz gepleşigimizi taýýarlamaga ýazgy etmäne hemaýetkarlyk eden Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Balkan Welaýat Komitetyna şeýlede Balkan Welaýatynyň Balkanaba şäherine ýerleşýän Nebetçiler Medeniýet Köşküne özümiziň sagyrtymyzy aýdýar, elmydama işlerini ösürlükliň rowaç bolmagyny arzulaýar. Şeýle ýaşy arzu niýetler bilen biz gepleşigimiziň bu zeki sanyny geçirip gutarýar. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna ýaýrymda görüşýänçe hoş sag bolun mehreban adamlar.